Balkan vilayetinin Türkmenbaşı şäheriniň häkimetleri ilata gözellik hyzmatlaryny hüdürleýän hünärmenleri ýene gysyp başlady. Şunlar kanun goraýjy edaralaryň wekilleri gözellik salonlarynyň hünärmenlerinden diplomlaryny görkezmegi talap edýärler. Hünärmenler bu çäräni özlerinden para almagyň nowatdaky usuly atlandyrýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmesi 18 aprelde sebitden maglumat berdi. Hukuk goraýjylar gözellik salonlaryna aýlanyp hünärmenlerden özüniň kosmetologdy barada ýokary okuw diplomlaryny görkezmegini talap edýärler. Diplom bolmadyklaryň işini gadagançylyk giridilýär. Dip ýagdaýlardan habarly gözellik hünärmeni anonim şertde gurrun berdi. Diplom talaby emelik kirpik, dyrnak oturtmak, saçyň tebigy renkini dol aýryp açyk renklere boýamak, ýüze arasalamak, botoks, ýüzdäki ýygyrtlary aýyrmak ýaly hyzmatlary hödürleýän hünärmenleriň ählisine değişlidir. Habarçymyz häkimetleriň nowatdaky çäreleriniň çäginde gözellik hünärmenleriniň onlarçasynyň işlemegine gadagançylyk girdilendigine, şeýle-de ençeme gözellik salonunyň işiniň dolu towtadylandygyny aýdýar. Ýokary okuw diplomy bolan kosmetologlaryň sany bir eliň 5 barmagyny hem ýetmeýär. Şäherde 2 sany diplomly kosmetolog bar diýsek ýalňyşmarys. Gözellik salonlaryna hyzmat edýän ýüzläp hünärmen halypa şägirdligi dowam edýän ýa-da kurslardan geçen kosmetologlardyr. Dip gözellik hünärmeni bellidi. Kanun goraýjy edaralaryň işgärleri bu çärelerin sebäbini ilatyň saglygyny goramak tagallalary bilen düşündirýärler. Olar ýokary bilimli lukman kosmetolog bolmasa öz hünärini dolu bilmeýän hünärmenleriň dürlü keselleriň ýaýramagyna sebäp bolup biljekdigini belleýärler. Ýöne gözellik hünärmenleriniň ençemesi bu hünärleriň köpüsini şol sanda emelik kirpik, dyrnak oturtmak, saçyň tebigy renkini dol aýryp açyk renklere boýamak, ýüze arasalamak ýaly hyzmatlary amal etmek üçin diploma zerurlygyň ýokdugyny aýdýarlar. Bu hünärleri ýörite kurslardan geçip ýa-da kosmetologlardan öwrenip hem amal edip bolýar. Bu dünýäniň beýleki ýurtlarynda hem şu görnüşde amal edilýär diýip hünärmenler belleýärler. Galybersede olar gadagançylygyň diňe döwlete ziýan ýetirýändigine, ýagny gözellik salonlary ýapylyp özleriniň işi resmi derejede towtadylan bolsa-da öz hyzmatlaryny gizlin hödürlemegi dowam etdirýändiklerini aýdýarlar. Olar muny kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň hem näresmi tasdiklaýandygyny belleýärler. Gözellik salonlarynyň ýapylmagy bilen döwletimiz biziň salgydymyzdan mahrum bolýar. Ýöne kanun goraýjy edaralaryň işgärleri bu salgydy para hökmüni öz jübilerini urýarlar. Sebäbi olar bizden para alyp bu hyzmatlary gözellik salonlaryna etmeseňiz bolany, öýleriňizde gizlin ediberiň diýýärler. Bizim tölemeli paramyzy berip işimizi gizlin dowam etdirýäris. Dip gözellik hünärmeni aýtdy. Habarçymyz şäherde ýapylan gözellik salonlaryna derek azyk dukanlarynyň açylyp başlanandygyny hem aýdýar. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada değişli yerli häkimetlerden tesvir alıp bilmedi. Türkmenistanyň kanunçylygynda erkekleriň we aýallaryň deň hukuklarynyň we azatlyklarynyň şeýle hem olary durmuşa geçirmek üçin deň mümkinçilikleriniň bardygyna kepil geçilýär. Muňa garamazdan Türkmenistan 2022-nji ýylyň aprelinden başlap aýal gyzlaryň erkinligini çäklendirýän giň gerimli eşik we kosmetika gadagançylyklarynyň ençemesini güýje girizdi. Bu waka prezident Serdar Berdimuhammedowyň şol ýylyň martynda häkimet başyna geçmeginiň ýa-da gabat geldi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Mary welaýatyna eden saparynyň öňü sirasynda we dowamında yerli ýaşaýjylar çäklendirmeleriň ençemesi bilen ýüzbeýüz boldular. Ilatyň hereketi çäklendirilip, sebitde renk ak bolmadyk awtolowlary sürmek gadagan edildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy prezidentiň saparynyň ilata ýetiren täsirleri barada 18 aprelde sebitden maglumat berdi. Serdar Berdimuhammedow 17 aprelde Mara barıp Aşgabat Türkmenabad ýokary tizlik avtomobil ýolunyň Tejen Mary böleginiň açylyş dabarasyna gatnaşdy. Resmi media döredüjilik toporlarynyň ýerine ýetirmeginde joşunly aýdym sazly çykyşlary görkezdi. Emma dabara görülen taýýarlyklar barada adatça bolşýaly kelam agyz söz aýtmady. Azatlygyň sebitdäki habarçysy prezidentiň saparyna birnäçe hepde öňünden taýinlik görülüp başlanandygyny habar berýär. Ol bu taýinliklaryň prezident gelmedinden 3 gün öň hasta güýçlendirilendigini belleýär.
15 aprelde raýatlaryň renkli awtologary ýol polisiýasy tarapyndan saklanyp tutsak edildi. Bu polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurlugynyň awtodrolgosyna alınıp gidildi. Mary şäherine 3 gün näpdiňi ak reňkdäki we arasy ulaglar goý berildi. Dip yerli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Habarçymyz polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň awtodrolgosyna alınıp gidilen ulaglaryň 18 aprelde eýelerine berilip başlanandygyny aýdýar. Ulag eýeleri ulaglaryny drolgodan alyp gaýtmak üçin 100 manada goloý jerime tölemeli boldular. Mundan başga da prezidentiň saparyndan bir gün öň, ýagny 16 aprelde gişlik şäheriň merkezi köçeleriniň ugrunda yerleşýän köp gatly jaýlaryň girilgelerine raýat eşigindäki howpsuzlyk işgärleri yerleşdirildi. Bu adamlar uzak giýjesi bilen nowatçylyk çekdiler. Ýaşaýjylar öýlerinden çykmak üçin bu adamlara nire barýandyklaryny aýtmaly boldular. Bu ýagdaý 17 aprelde öýläne çenli dowam etdi diýip başga bir şäher ýaşaýjysy anonim şertde gurrun berdi. Habarçymyz prezidentiň velayetde bir näçe açylış dawarasyna gatnaşmagyna garaşlandygyny, ýöne onuň diňe ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň täze tapgyrynyň açylış dawarasyna gatnaşandygyny aýdýar. Beýleki deskalaryň açylış dawaralaryny ýaşuly adamlar we ministrlikleriň wekilleri işelede büdjet işgärleri amala aşyrdylar. Bu çärelere gatnaşmaly edilen büdjet işgärleri ýerden sagat 7 çäreni geçiriljek ýerine bardylar. Awtomobil ýolunyň açylış dawarasyna giden adamlar ýerden sagat 6 çäreniň geçirilmeli ýerine barmaly boldular. Dip ýagdaýlardan habarly büdjet işgäri anonim şertde gurrun berdi. Habarçymyz 18 aprelde şäheriň boşap galandygyny, 3 günläp her bir näçe ädimde duran polisiýa we raýat eşigindäki howpsuzlyk işgärleriniň tas hiç bir ýerde görünmeýändigini hem aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada yerli häkimetlerden şol sanda Sewitiň ýol polisiýasyndan tesbir alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri we mediasy ýurt ýol başçylarynyň velaýetlere edýän saparlary, olara görülýän taýinlikler we bularyň ilatyň gündelik durmuşyna ýetirýän täsirleri barada ne öňünden ne de ýanyndan maglumat berýärler. Bellesek uzunlygy 600 kilometre deň bolan Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň guruluşyna 2019-njy ýylyň 24-nji ýanwarynda badalyga berildi. Resmi maglumata görä onuň guruluşy Aşgabat Tejen Mary Türkmenabad uğurlary boýunça 3 tapgyrda amala aşyrylýar. Onuň Aşgabat Tejen bölegi 2021-nji ýylyň 29-njy oktýabrynda açylyp ulanmaga berildi. Alsu Kurmaşova 25 ýyl töweregi Azat Ýewropa, Azatlyk radiosynyň Tatar başgyrt gullugynyň jurnalisti bolup işledi. Emma soň 6 aý mundan odal öz sözleri bilen aýdylanyny onuň odal mydama sag bolsun alan işi birden jenaýetçilik boldy. Bu öwrülüşik pursady 18 oktýabrda Rus we Amerikan goşuraýatlygy bolan Kurmaşova Tatarstanyň paýtagty Gadan şäheriniň uçar menziline saklananyna bolup geçdi. Rus häkimetleri onu Rus kanunçylygy esasynda jurnalistleri, raýat jemgyýetiniň aktivistlerini we beýlekileri nişana alýan jeza berji kanunyň talabyny ýerine ýetirmezlikde, ýagny daşary ýurt agent hökmüne hasaby durmazlykda aýplady. Soňra Rus goşunlary barada galp maglumatlary ýaýratmakda aýplandy. Egerde günäl tapylsa, jurnaliste 10 ýyla çenli türme tutsaglygy howpa awanýar. Azat Ýewropa, Azatlyk radiosu we Abaşa hökümeti bu aýplamalaryň oňa Azatlyk radiosynyň jurnalisti bolup işlänligi üçin aralyş çäre hökmüne ýöňkelýändigini aýdýarlar. Ol Russiýa garryjasyny görmek we oňa ýydak etmek üçin barypdy. Ol ilk Kazan howa menziline 2-nji ýylyna izne gaýtjak uçary garaşýan mahaly tutsak edildi. Sonra onuň 2 pasporty hem elinden alındy. Men geçen ýylyň 18 oktýabryny henidem akla sığdırıp bilmeyen ayıplamalarım esasında tutsak edildim deyip ol Kazanyny tatar diline çap edilen aylyk gazetde goloyda çap edilen hatyna ýazdy. Azat Ýewropa, Azatlyk radiosyny işleyen adamsy Pavel Butorin 12 we 15 ýaşlaryndaky 2 gyzy bilen Pragada ýaşaýan Kurmaşova türme şertleriniň yaramazlygyny, bejer galyp bilmeýänligi üçin öz saglyk ýagdaýynyň barha peselýänligini görüň berdi. Alsu käwr keselleriniň güýçlenýänligini ýaýdýar. Ýöne dermanlar we ýygderli edýän maşyklarym maňa agyryny basyp saklamagy we
bir ýagdaýa çydamagy güýç berýär diýip berýär. Ol diňe bir Amerikan bolan üçin şeýle adamkärçilikli şertlerde saklanýar diýip bu toryny aýtdy. Men Rus hökümetiniň maňa we çağalaryma altygyň näme üçin zamun astyna saklanýanlygyny düşündirmegini isleýärin. Ol opposisiýa siýasatçysy däl. Ol aktivist däl, ol jenaýatçy däl. Onuň tutsak edilmegi ýalňyşlyk. Ol türmede bolmaly adam däl diýip jurnalistiň ýany ýollaş aýtdy. Tanqidçilerin ve hukuk toparlarının köpüsünün aýtmagyna görä, daşary ýurt agenti diýilýän kanun Kreml tarapyndan islenlik başgaça pikiri basyp ýatyrmak we ýok etmek üçin ulanylýar. Şeýle-de Moskwa Amerikan raýatlaryny Birleşen Ştatlarda türmede turan Ruslar bilen çalışmak üçin sowda çipi hökmüni ulanmak niýeti bilen tutsak etmek taýplanýar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň prezidenti Steven Kapusyň sözlerine görä, Rus häkimetleri bir kanun tutsak edilen Alsu Kurmaşowa garşy aýlgans jenaýat kampaniýasyny alyp barýar. Serketsiz habarçylar jurnalizm gözegçiligi guramasy Russiýanyň türme ulgamyndaky yaramaz şertleri sebäpli Kurmaşowanyň saglyk ýagdaýynyň barha peselýänligini, häkimetleriň onuň Abbaşa raýat hökmündaky hukuklaryny dowamly inkar edýänligini aýtdy. Abbaşanyň konsulluk kömegine ruhsat bermekden boyun gaçyrmak we konsulluk gatnaşyklary konwensiýasynyň asasan bozulmagy bolup durýar. Serketsiz habarçylar guramasy Abbaşa hökümetini onuň boşadylmagy üçin edýän tagallalaryny güýçlendirmäge çagyrýar diýip Serketsiz habarçylar guramasynyň Günnäger Ýewropa we Merkez Aziýa bölüminiň başlygy Janna Kavalier Kurmaşowanyň tutsak edilmeginiň 6 aýlygyny gabatlap aýtdy.